Men şonu al. Onu näme deyin? Koltuňa çalardyň. Zeňläp gidipdir. Aýtyndan ýaňa gapdaňda durup bilemok. Men Maraşkawada aratda eýem 50 ýyl gatnap börnenim. 20 manatdan artyk bir köpüge merjek gel. Orada gidip bayılı dün paradan kaçan üçün şunun sen bibliotekada turmalı varsın, okey? Okay. Salam hanım Tulla, siz Gyzykly videolardan atsa sizin sebäpli düşündürüş yazmalı olarsanız biz size adresimizde ulaşacağız. O çözyen prezim mara bir kubik, men tomza tayyar. Kaysyňyz oturdyňyz? Ýene bir edep soraýan. Kaysyňyz oturdyňyz diýen? Götüňe açyp oturma. Barybir hiç kim boynuny almaýa. Lekin men gurmam. Gaty düşeken. Seni bir oňlanakmy? Näme hoşlumy? Ahrinca yettay. Alo sınar değil mi? Tutulluňmy saska. Yanlış düştüm ötüm. Gaty doğru düşdüm. Men sen durmuşyň doğru görüm. Sen bärde polýalarsың. Beni kamat. Sen hiç wagt oturman başarmardyň. Edilmeýän kiýaly. Atsana sen bana durmuşsa çıkanda sen men port zoraplanmay yumal bolarsyň. Hemen tüýjüne haraşdyrmeli bolarsyň. Barol 25-38-45. ne orýadynda saklap bideýem 100-nji gedip sorat durdy. Hay oğlum, bana değil geldim ayaklarım okumu. Näçe bakalan? Yo bak oymadılar kaka. O ne hili? Açıştayın yedik koyardılar. Oğlum skeyin sana pul keyfini uğrattı mı 4 yıl? Aha. Argadak bir yaş oğlum tokoy sima öyle. Ondan meni öğrensen fısmalı oldu. Oňurup Она ничего не почувствовала, ребят. Она девственница. Походу, не девственница. Эй! Мага туалетный кагыл. Getireyim de. Kim o? Artım pul verip başladı. Kefse edip kırılış giyecek. Biriyim açan özü kapıl. Ya atlatmış onu. Gel düşeli selfie. Gel düş...